Aşgabatda Saglyk we Kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine koronawirusa garşy vaksina tanjymlary urulýar. Bu ağırlykda Lewapda vaksina kampaniýasy häkimetleriň ozalky yglan edilmeýillerini aramazdan henüz hem başladylmady. Ýurdun itaty karantin zowlaklarynyň ýerleşen Lewap vilayatynda egin eşik we kuruluş garytlarynyň sowdasy gaýtadan ýola goýuldy. Mundan başga da Gündoğur vilayatda adamlaryň ölüm hadisalarynyň köpelmeginiň arasynda gonamçylyklarda täze çäklendiriji düzgünler ornaşdyryldy. Türkmen häkimetleri henüz hem koronawirusyň ýeke ýagdaýyny resmi taýdan hasaba almadylar. Azatlyň ozalda habar berýär ýaly şu aýyň başyndan bäri paýtagtda COVID-19 garşy Russiýanyň Sputnik V vaksinasy bilen tanjymlar urulup başlandy. Türkmenistanyň Kronik näşri munyň çäklerinde ýokunç keselleri bejeriş öňüne alys merkeziniň Seýlede Niýazow adyndaky bejeriş maslahat beriş merkeziniň tas ähli saglyk işgärlerine vaksina tanjymynyň urulandygyny habar berýär. Näşri öz çeşmelerine salgylanyp galan raýatlary martda vaksinasiýa edilmegine garaşylýandygyny, tanjymyň birinji tapgarynyň mugut, ikinji tapgarynyň hem iň azyndan işleýän adamlar üçin pully boljakdygyny belliýär. Maglumaty görä Suw hojalygy ministrliginiň Seýlede energetika, transport we atçylyk pudoklarynyň işgärlerinden vaksinasiýa üçin eýýäm häzirden 200 manat möçberinde pul toplanýar. Bu ağırlykda ýurdun etaty karantin zowlaklarynyň ýerleşen Lewap vilayatynda häkimetleriň 15 fevraldan başlap birinji derejeli töwekkelçilik toparyna girýän raýatlaryň sol sanda saglyk işgärleriniň we mugallimlaryň vaksinasiýa ediljekdigi baradaky yglan edilmeýillerini garamazdan bu işlere henüz girişilmedi. Russiýadan 17 fevralda Türkmenabadyň aeroportuna gelen vaksinalaryň tas ählisi diýen ýaly mundan ozalky gezeklerde hem bolşýaly ýene-de dissine Aşgabada uradyldy. Türkmenabadly saglyk resmisi asana vaksinany aeroportdan gol çekip alyp gitdi. Emma olaryň kime tanjym ediljegi belli däl. Bularyň ýerli ýokary derejeli resmiler üçin niýetlenen bolmagy mümkin. Saglyk işgärlerine ýa-da beýleki adaty raýatlara vaksinasiýa ediljek bolsa, biziň mundan habarymyz bolardy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adanyň efirde tutulmagyny islemedik. Türkmenabadly lukmanlaryň biri 20 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz Türkmenabadda maska rejimine gözegçiligiň güýçlendirilmeginiň arasynda sebitdäki ozalky çäklendirmeler sebäpli toktadylan egin eşik we kuruluş garytlarynyň sowdasynyň täzeden ýola goýulandygyny hem aýtdy. Azatlyň ýurdun Gündoğur vilayatyndaky ýene bir habarçysy sebitin gonamçylyklarynda adamlary jaýlamak üçin täze talaplaryň girdilendigini, Seýlede Mazaristany, sortanda merhumlaryň hosarlary üçin hem girişiň çäklendirilendigi habar berdi. Türkmenabadda Seýlede Çärje we Farab etraplarynda adamlaryň ölmegi ýaly ýagdaýlar köpelýär. Indi gonamçylykda kimdir birini jaýlajak bolsalar, onda hosarlaryndan merhumyň ölüm şahadatnamasyny we lukmanlaryň ýuridik kipilnamasyny soraýarlar. Bu günler hastahanalarda lukmanyň kipilnamasyny almak üçin uly nowbatlar döredi diýip bu ýagdaýlara saýat bolan Faraply ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol sözüni dowam etdirip, egerde näsa keselhanada ýogulan bolsa, onda onuň jesedi hosarlaryna berilmeýär. Olary diňe merhumynyň gonamçylykda jaýlanjak ýeriniň belgisi ma'lum edilýär. Gonamçylyklara barmak gadagan Mazaristanyň girelisinde adam jaýlayan ýurity bir topar bar. Olary iş haky hökmünde 1200 manat bermeli. Seýdip ýakynlary öz merhumlaryny soňky ýola ugradyp, onuň mazar daşynyň öňünde doga dileg edip bilmeýärler. Gonamçylygyň müjibiri belki 2 aýdan soňra merhumlaryň mazarlaryna göýürilip başlanmagynyň mümkindigini aýtdy diýip belledi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça ýurtda COVID-19 ýeki hadisasynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyna aýdýan türkmen häkimetlerinden kommentari almak başartmady.